Hudaý Taalanyň beren nimeti. Hudaý Taala bize bir fursat beripdir. Kainata biziň elimizde şoňa kulluk etmek, şoňa hyzmat etmek biziň wezifämiz diýipdi. Hoşluk bilen bilimizi guşap, çynymyz bilen garabagryň hyzmat edeýin ey musulmanlar bollar. Bilýärmi 4 ýaşda, 5 ýaşda olaň kölewezleriniň aşagynda ýaşadyk. Olaň miwelerinden iýdik. Olar iman bize iýdirdi, giymen bize giydirdi. Halkyň oglunyň kim bolmasyn diýip näme tafanny ortaga oklady. Däde ne kadar ha zähmetler çekdi ogul gyýdym hor bolmasyn diýipdi. Amma ulollyk toy etmeli wagtymyzda dädemiz näme malda war bolsa satdy. Enemiz näme gyzyl kümüşi bolsa ortaga goýdy. Gelinim boş bolmasyn, öýünde aňyr bäri bolsyn diýipdi. Gelip näme kömegi bolsa mährinden ýene bir gyzyllakmadan kömek